Türkmenistanda ýene de bir Yegova şaýady türme tutsaglygyna höküm edildi. Türkmenistanda ýene de bir Yegova şaýady dini inancı bilen baglylykda türme tutsaglygyna höküm edildi. 17 fevralda Daşowut welaýatynyň Boldumsary etrap sudy Raýat Wepa Ýakubow çağırış boýunça harby ullukdan boyun gaçyrmakda günä bildirip 2 ýyl türme tutsaglygyna höküm etdi. Bu barada Yegova şaýatlary dini akymynyň metbuat wekili Jared Lopez 24 fevralda Azatlyk radiosyna aýtdy. Türkmenistanyň Jinayet kodeksiniň 219-njy maddasynyň 1-nji bendine görä, harby ulluga çağırylışdan boşadylmak üçin kanuny esaslary bolmadyk ýagdaýynda şeýle ullukdan boyun gaçyrany 2 ýyl içinde düýediş işlerini işletmek ýa-da 2 ýyl içinde azatlykdan mahrum etmek jezasy berilýär. Wepa dini inancı sebäpli harby ullukdan ýüz öwrenlik üçin ikinji gedek jinayet jogapkärçiligine çekilýär diýip Lopez aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä Raýat Wepa Ýakubow jinayet kodeksiniň şol bir maddasynyň esasyna 2017-nji ýylda da jogapkärçilige çekildi. Oňa 2 ýyl möhlet bilen düýediş işlerini işlemek jezasy berildi. Türkmen häkimiýetleri şol bir 73 ýyl soňky 2 ýylyň dowamyny 2 Yegova şaýadyny ikinji gedek jogapkärçilige çekdi diýip Lopez maglumat berdi. Azatlykdan mahrum edilen Ýakubowyň häzirki wagtda Daşowut welaýatynyň D-drop 7 deslapky tutsaglygyna saklanylýandygyny Lopez habar berdi. Ol Ýakubowyň işi boýunça şikaýet sudyna arz ediljekdigini ma'lum etdi. Azatlyk radiosy bu maglumatlar boýunça Daşowut welaýatynyň Boldumsary etrap sudynyň kommentariýa alyp bilmedi. Yegova şaýatlary dini akymynyň metbuat wekiliniň Azatlyk radiosyna tasdiklamagyna görä, häzirki wagtda Türkmenistanda 10 Yegova şaýat dini inancı sebäpli tutsaglykda saklanýar. Konstitusiýal aýaklykda dünýäwi döwlet bolan Türkmenistanyň baş kanuny ýurt raýatlarynyň din azatlygyna kepil geçýär. Türkmen hökümeti raýatlaryň din azatlyklaryny çäklendirmekde tanqid edilýär. Birleşen Ştatlaryň döwlet departamenti geçen ýylyň dekabrynda ýaradan soňky hasabatyna Türkmenistany dini azatlyklar boýunça aýratyn alada bildirilýän ýurtlaryň sanyny täzeden goşdy. Türkmenistanyň konstitusiýasy ýurdun raýaty bolan her bir erkek adamdan harby boşluk talap edýär.